sizi Behir Show'da hoş gördük. Her bir günü toy bayramlara beslenýän asuda ýurdumyzda, gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda her bir türkmen maşgalasyna wadançylyk arzu edýär. Bugünkü akşam siziň ýüregiňizi gysdyrmaz. Sebäbi bugünkü mehmanlarymyz Türkmenistanyň halk artisti Hacı Yazmamedow. Şeýlekem köpüýimiziň söýgümizi gazanan aýdymlaryň awtory Şahir Arslan Kertikow. Şeýlekem sulgatda at gazanan işgäri Eziz İşanguliýew. Şeýlekem ýanymyzda halipamyz bar. Türkmenistanyň at gazanan artisti Süleyman Garabaýew. Şeýlekem sazanalar topary. Hormatly mehmanlar, sizi bugünkü Behir Show gepleşigimizde hoş gördük. Gepleşigimiziň dowamyna söhbetdeş bolars. Şeýlekem hoş awazly aýdymlaryňyzy dinler. Blitz soraglarym taýýarladym gysga. Size gepleşigimiziň dowamyna bererin. Ýöne ilki bilen aýdym dinläýli. برفلاتين مويلم ثلنب بشتي وذم مدد اشتهال قرجين هي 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 أقدم أفرد باسم النيلان هدرت الطانة قال لي قرجين وين ارتو يا شلر كيدا على ويثلوا من غير قامة طلي هي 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 دي شدر من غير للبلا هاي الفرقي تالر تلي كل يا خليفة بقشذهن شيدا بالبل بتشمل أهر من عالم يا ريت تشمل هي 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 دردم كدر درمان قلما تشمل öterim senden bili vurcunumi hem nadir ilhem yarın bana dolup düştemi o kıyaletin tadına gel ay gedhem qabızınna yara tağınna men vurham habib kulli vurcunumi
Men boldum Habibul Urjinin weyay Hendaleyli والهم المدهر قلي ورجين ويا Hadi köp sağ olun. Aydymyňyz üçin size şeýleräk sorak. Eger sizi 3 sözde tanat diýseler, näme diýerdiňiz? İşte de ödün tanat diýseler aydym içsinaslyk nom açsynaslyk şoň bilen tanadyrdım. Islenlik bir dörözçülük adamsyny, ya bolmasa tötänden sulgat älemine düşýär, ya bolmasa biri iter ya kiçilikden ödüle maksat edin ya. Siz nädik geldiňiz sulgat älemine? Sungat älemine gelşim barada aýtsam, men birinji halypam daim Amam Muhammed Şarif, o fakir boldy, jaý cennet bolsun, Allah rahmet etsin. Başta şoň bilen toýa gidip, şondan köp zatlar öwrendim. Onun galyp hedeyni halypam Süleyman Garabayew, Türkmenistan atqan sazanasy. O kiçilikden Qurban halypa we Ahmet halypa we Ataş halypa şolar toýa gelýärdi. Onun daim dostlar bolan soň menem elmeden bulan ýanyna bir çaýna suwuna sere diýdim. Gaýra aýtjak bolýan adam şu halypalardan öwrendim. Köp o Türkmen halk aýdymlary, estrada aýdymlary, ine galyberse Ardujan mana konservatoriýaň ulmalymy. Ardujandan köp zatlar öwrendim. Ine Arslanjan bilen işläp bers. O bärik geldik onuň tejenden Anwayramma, Yakuppa. Bular bilen işledik. Hadi size meşhurluk getiren aydym haýsy diýip hasap edýäňiz, bu döröýüşi nähili? Maňa meşhurluk getiren aydym ine Can Maralymma, Adagly Gelnancı we ne şol aydymlar esasy şo Irakda 2000-de, 2001-2002-nji ýyllarda şol aydymlar meşhurluk getirdi maňa. Şu soragy edi size de bermek isleýän. Size biz bilýäs bir näçe taryhy şahsiýetler bilen bagly sahne eserlerini taýýarlap goýduňuz. Size meşhurluk getiren sahne eseri haýsy boldy? Ne meşhurluk diýip restoranlardaki meşhurluğa yok bir zakulis adamlarda kulisin arkasında. Onu da siz bir eserin Onu da özünü sungodun düzýäňizde. içinde diýmekde. Umuman bir sunod adamlarının 1-2-3 eseri var adam maksimum ullukan eserleri. Şol hasam bir öňe çykýan eser köpdir ama adam ýöne ömründe has bir özüne berdaşly halkyň tanaýjak eserler 1-2-3 mukad ýani. Men spektakllarymdan men özüm hasap ýani Goş Deldan tarapyň ýazan meňem sahnalarym Hormat Arkadamy kitaby tarapyna Ömür Darak diýip spektakly görkezildi. Sahnalaşdyrdım, festivallarda, ýeňji boldy, daşary ýurtlarda halkyň söýgüsini gazandy, şo diýip hasaplanýan. Jelalettin ýaly beýik taryhy şahsiýetler bar edi. Ýani bir näçe Tumorşa ýakyny bilýäs, sahnalaşdyrdyňyz. Jelalettin sahne eserini döredüňizde nähili kynçylyklary ýüze çykdy? Umuman bir kynçylyk diýip näme düşünýär? Beýik şahsiýetler bardy, oýunda öğretmek umuman kyndyram. Oňa çemeleşmek, ony halkyň hakykatatyna gowmanyda galmak, halkyň hakykatatyna şol Jelalettin ýaly beýik şahsiýet suratlandyrmak iň kyn wezipeleň biri. Ýöne biziň aslymyz Oğuz Handan gaýdýan neslimiz we birdiňe buýsanyp, gowanyp bir
milletçiliğin hasam yüreğinde watansöýçülük duýgusy türkmen ýylyny köp bolansoň bir hakykatdanam biz günaşa şo zatdan şaýat bolýarsa diýjek bolýandan gaýtym maňa Jelaletdini döretmek, şo spektakl goýmak hasam bir ýeňil bolar däl. Hasam şoňa ymtyldym. Sebäbi aslında alyp görsen kitaplarda da we taryhda da we o biziň paçgaly döwrümiz Jelaletdiniň döwri şo wagtky wakalar, şo wagtky bolup geçen taryhy wakalar ol türkmen halky üçin iň bir paçgaly ýatdan çykmajak bir efganly wagtda. Ýöne şoň ýaragan bolsa, şo döwürde şoň alyp oka garşy, gylja garşy, watan üçin, öz enesi üçin, ene topragy üçin şeýip döşgeren Jelaletdin ol bizim üçin diňe gönüllük, biz üçin diňe mysal, biz üçin diňe watan söýjülügimizi hasam halkymyza görkezmek üçin maksatymyz teatr bolsun, kino bolsun, aýdymsal bolsun, biz diňe halkymyzyň geljekki neslin terbiýelenmegi, watan söýjülügüm, watanymyzy hemme zatdan belentde goýýanlygymyzy görkezmek üçin döredýär şu eserler. Maksatymyz şo da. Edijan sözüň agynda ne? Gahrman arkadağımız, arkadaly gahrman serdarymyz bizi işlemäne uly mümkinçilikler döretdi. Odan teatrlar salyp berdi. Bäde bize diňe işlämek galýa. O size de Edijan işini uly üstünlikler arzu Sağ edýän. olasın, sağ ol. Sana da üstünlük arzu edýän Tamam. ýa-ni hinem konsertlerde bile işleşip hacı bilen bir sahnada bir ul konsertler edýär. Her aýdymyna bir zatlar döredýär. Şoňa tarap görýär. Sesiň bilen berent bolsun. Garan sorulmaňyza da garaşy. Ediz, hacyny, meselem haýsy bir taryhy şahsiýet hökmüne, haýsy bir keşipde görm. Men aslında şonu aýtjak bolupda, ene ögün Son gürleşdikde biz O, arada Söyleme. konsert bir oldu. tarapda gaýramyň konserti ötüp, andan Edijan bir da ederlay diýdim bolyn. Men etçek bolup oturýan ýa-da aýtjak bolup berdim diýe. O. onun sonuna maslahatlaşyp goýduk da. Hacyny bir türkmen bir sungatda bir ullukan bir neme wada? Desanny. Misal üçin özüne de kowap, özüne de ýakyn zöhre tahir bolýarmy? Misal üçin desanlamyz känat bolamy. Hawa. Bir desanny kinofilmde görasym meni de. Atalı Halipa ölmeka men Mawtumul teatr Kenan çağırdı. Onu Tayyip bağdım. Hemrani diými? Neme? Tayyip Hemrani. O hayat Tayyip hem. Hemrani. Onu bardım mulin inim sağlık mı o mu yaxşy salamatlyk. Sen bir destan oynadysyn melyä bir oňararmyň gelermiň gelýän wagtym diýip. Mene Halipa geler nidim meni bu toýçulukdyr toýa gidýär onun bir icraat gelýär ýatylýar diýär bir edil jogapkärçilik bir işlemer bolsa geler nidim mulin. Gelseň diýär bir gowda etjek sağa dursunam çağırjak diýdi. O habarma. O. Onu fakir aradan çıkaydı. Umuman diýjek bolýan kinoda ýa-da teatrda bolsa da ýanky meselelerimiz bar da. Halkyň maksady, halk artisti iliň toýuna yaramak gowdat hajy. Bol bir döwlet çäresinde oňa şek şuby ýok, bir adamlarym halkam bilýänni şol döwlet çäreler gelende toýlaryny zatlaryň tähet. Şoňa görä alnýa, ýöne günne toýda bolmamy gowdat. Toýda niýetirsin. Oňa salyp teatrda kyn bolmamy mümkin. Günnelik 6-njy günler, dinç günleri hökmen teatra adam işlemeli, olam toý bilen gawat gelýär. Benim toy wagtym. Men ilki bilen teatr pikir edýän ýöne şoň bilen utgoşdurup kino ederlidim da. Bir destany hakykatdan hem şol uje partner bilen hem guruluşdyk diýýär, bir planlaşdyryp otyr. Belki alajan ýakyn geljekde bol edibilsek, etip bolar. Destan her döwrüm bir öwüşgünni edip biler. Men diýjek bolýan şol gadymy eserlerden uğralıp bir täze bir zatlarym etmek ardumyz bar da. Ine hajalem bellep geçdi, Arslan bilen işledik. Bir näçe aýdymlarynyň awtory. Belki desanam täze çerek işlememiz mümkin. Şonu Arslan'yň hem kömegi gerek bor. Bu bir üç edilýän işte. Bunda Halipa sadanlar merek, Bagşymyň özüň merek, dramaturglar gerek. Ol kän adam gatnaşmagyna dörýän eser. Kino eserim, teatr eserim. Ne Arslan canım
näçe aýdymdan aftory belki öz pikirleri bardyr. Sonra o herersiň dartdy. Gelin onno gepleşimiziň şu ýerine bir owadan aýdymlaryň birini dinläýiň. İlk görenimde allın yüreğim şu güzelliğin içinde senin gereğin. İlk görenimde allın yüreğim şu güzelliğin içinde senin gereğin. Görküme tayyip olmadı kaptın kararım sevgili yarım seni sayınım yarım. Görküme tayyip olmadı kaptın kararım sevgili yarım seni sayınım yarım. Seni sevdim canım yarım. Oranda kıydım yarım. Seni sevdim canım yarım. Oranda kıydım yarım. Başladık durmuş yoluna vakitli günü mesleğinden gepe gittin askermen beni. Başladık durmuş yoluna vakitli günü mesleğinden gepe gittin askermen beni. Elmadama izledim sevdim seni sevgili yarım senin sayınım yarım. Elmadama yedim sevdim seni sevgili yarım senin sayınım yarım. Seni sevdim canım yarım. Oranda kıydım yarım. Seni sevdim canım yarım. Oranda kıydım yarım. Hayallik ettiler senin baktına, garipler çıkıptır aygır melgun tahtına. Hayallik ettiler senin baktına, garipler çıkıptır aygır melgun tahtına. Kim günadır seyret baktına, sevgili yarım senin sayınım yarım. Kim günadır seyret baktına, sevgili yarım senin sayınım yarım. Seni sevdim canım yarım. Oranda kıydım yarım. Seni sevdim canım yarım. Oranda kıydım yarım.
gözüm yaştan dolur. Ay diyarın şunu menden geçip baran yedin, baktettin seni. Gözüm yaştan dolur. Ay diyarın şunu menden dönüp baran yedin, baktettin seni. Elmadama yedim, sevdim seni. Sevgili yarım senin, senin yarım. Elmadama yedim, sevdim seni. Sevgili yarım senin, senin yarım. Seni sevdim canan yarım. Oranda kıydım yarım. Seni sevdim canan yarım. Oranda kıydım yarım. Görsem cemalini kullen odan, şakayın mı çıkmayın mı söyle. Görsem cemalini kullen odan, şakayın mı çıkmayın mı söyle. Akşam araşımın bağlavımda, şakayın mı çıkmayın mı söyle. Akşam araşımın bağlavımda, şakayın mı çıkmayın mı söyle. Olu bir işbazyan yaliyemde, yüreğim şaltur yalelem çıktı yerine. Olu bir işbazyan yaliyemde, yüreğim şaltur yalelem çıktı yerine. Uşaklar bilinden, tutsam elinden, tutayım mı tutma yanma söyle. Ucuklar dilinden, tuttum elinden, tutayın mı tutma yanma söyle. Öpeyin mi öpmeyin mi söyle. Kuvan yardım barlığına, senin vefadarlığına. Kuvan taşlan yanıma, kim münali aysa. Kuvan yardım barlığına, senin vefadarlığına. Kuvan taşla yanıma, kim günali aysa. Gülüm beyle doydun mu, başka birin söydün mü? Sana dedin aydım mı, otlayın mı aysan. Gülüm beyle doydun mu, başka birin söydün mü? Sana yalan kuşku mu, otlayın mı aysan. Yaşap bilemo, ağlayan men gülemo. Bundan artık polunu
aýtsana sen tü ýaşap bilemem ağlayan men gülemem ondan artyk bolana näme deýin aýtsana gülüm beýle duýdummy başgasyny söýdümmi sana ýazan aýdymmy otlaýynmy aýtsana gülüm beýle duýdummy başga birin söýdümmi sana ýazan aýdymmy otlaýynmy aýtsana Adam hemmede şeydip yanım söýweden kowun bolsa dünyada gideyin mi aýsan gabalyp ýörün hemmede şeydip yanım söýweden kowun bolsa dünyada gideyin mi aýsan gülüm beýle doýdummy başgasyny söýdümmi sana düdün aýdymmy otlaýynmy aýtsana gülüm beýle doýdummy başgasyny söýdümmi sana ýazan aýdymmy otlaýynmy aýtsana gülüm beýle doýdummy başgasyny söýdümmi sana ýazan aýdymmy otlaýynmy aýtsana sana ýazan aýdymmy otlaýynmy aýtsana sana ýazan aýdymmy näme deýin aýtsana Sağ olun, aslında size şeylerek sorağımız var. Biz bilýäs bir näçe meşhur şowly çykan aýdymlaryň awtory siz. Belki de aýdymlaryňyzyň arasynda hiç garaşmadyk, şowly bolmaz, meşhur bolmaz diýip garaşmadyk. Aýdymlaryňyz, goşgularyňyz barmy? Ba, boldy şolar ýaly. Uçan aýdymlar barmy? Şu bir aýdym ýazdym da, özüm ýene ol aýdymy söýüp ýazdym. Gat söýüp ýazdym, onuň bir zat barda, şu aýdym ýazandy, şol haçanna şu ýazan aýdymyň hakyky hak eýesi ýerine ýetirýär. Şonu aýdym ýerine düşýär da. Onuň özüňem bir netläp ýazýandan şunu şu bagşa şu aýtsa diýip şol aýdanna has ýerine düşür diýip onuň bir şeýle bir ýagdaý bolup geçdi, bir aýdym ýazdym. Onuň ene hajjana görkezdim, başym diýdim, şol aýdymy bir aýdym ýazdym diýdim. Häzir diňe sen aýtmalyydym, saňa sen aýtmasaň şol aýdym diýdim, men hiç kime aýtdyrjak gelýdim. Ne başym bilýändir öyle. Sen Näme? Ejilde. Ejilde ýa. Näme üçin şonu aýtmadyňyz wagty bilen haji? Men bilýän ol aýdym barady. Näme? Olaýdym 2 ýyl garaşdy goý diýen artdan ha. 2 ýyldan käne maşyn. Beýle. 2 ýyldan käne. Näme däre bir erkek adamy ejildeýän ýa bir az bir nämerek gördüm ejildeýän zat diýmen onuň artsanam diýe. Ay Oňala pikir etme diýe de aýdaýar julaýdym diýe. Onuň kän aýtmadym baý bir killa onuň aýdaýar dost diýip. Ay bor diýip onuň aýtdyk bir halka. Şu aýdysyny aýtsak da onu da aýtma dentek. Ha şeýle. Teret nähil boldy. Men diýdim bagşym diýdim. Kän düşündirýän. Ýa-da 3 ýyla da bar dolaýdym. Menim diňe şol aýdym ýüregimde saklap gezýän-ne. Bagşym diýen sen iyil üçin aýdýan diýen-ne. Sen Gogunga getirmäý diýenler şonu şu ejizleýän siz aýmen ejizleýän diýip dursam bir hilek bordat diýdi. Onuň aý şunça düşündirjek boldum bolmady. Onuň bagşymyň bir ýakyn bir içinas dostlary bardy bir sanak agalanmaz bilen şeýle oturduk da menim diýdim kelläme gün şowat geldi şol aýdymda agalar diýdim bir aýdym ýazdym diýdim. Ýöne şol aýdymy 2 ýyl bermen aýtdyryp bilmän ýörün geldiýdim şunu siz çözüň diýdim şol aýdymy diýdim.
Oğlum Men näme? aýdyp berjek diýdi, şuly aýdy. O, men aýdyp berjek diýdim de, şol aýdym. Men aýdyp bereýin diýdim. Gepleşip başyma kada aýtdy ýa-da. Öyle mi? O dinledim. Oo. Artdan gatty gorýan bolmaly aýdym. Sen men aslında var diýjän, dogry aýtdyň, şol aýdym diýdim, sen aýtmadan, hakykam aýtmadyk bolsa, şol aýdymy şo duruşyny öldürjekdim ben. Dogrymy aýdýan, ak ýüregim. Sebäp bu ägirtden başga kişi aýdyp bilmeýär ol aýdymy. Sebäp ol aýdymda kän duýgular ýatyr, ol aýdymda kän zat ýatyr. Onun diňe Ýalnız- bagşym Ýalnız da başyma aýtdy boldum. Aýdym şu eýet gelip aýtsa gowulýar aýdy. şey diýdim. Evet, onu aýtdyňmy? Doğru Öldüm ýa-ni aýtdym. dinleýänini artsalam siz gelmän kän. Ýolay diýdim, eýet gelip aýtmasa bolanok diýdim de. Onda şey diýip ýanky yerimden turdum, hakykam turdum yerimden. Başym ýadyndadyr. Yerimden turdum, çynym bilen minusyny göýürüp, sagyny aranjirovkam taýynyň hemmelärini taýynladym. Şey diýip özüm aýdyp berdim. Onuň aýdyp boldumda durdum bolyn. Ay bir 30 sekund ýaldymyşlyk boldy. Soň el çarpdy ýanky agalamyz bar. Hajym diýdi, bulaýdymy aýt diýdi. Sen şulaýdym, kän nemelik getirer, şowluk getirer sana. Aýda indi diýip. Ay bolýa diýdi onu, şey diýip ine hakykatdan hem aýtdy bolyn. Arsan jame toýa da gidiýär onuň ondan. Günne toýdan gelýär, toý soğuk günne ýa-da ýa-da onu. Maşyna gelýär, günne goý berýär da aýtdyrjak bolýar o. Ona öýde hiňlen ýa-da diýdi onu menim dinläp ýatym. Bir güne goýar da diýenler şey bir güne goýar diýen goýar ýa-la. Ahyrym onu. O hakykatdan hem toýdan gaýdamyzda da şonu goýuryp, özüm şolaýdymy aýdyp berip, onuň ünsün bermejek bolýar da bilýän nämen. Men onu da başym dinläýär. Eýdi gatya dowda kellem oýaýma ýogarýansam diýär. Kellem oý diýen. Ya da onu menim diýen şolaýdym aýdyp berjek diýen. Sonunu da kän bir bor diýdirip bilmedim ýöne ýanky agalamyz belki görürler, janlar sağ bolsun. Sağ bolsun. Hawa, şolar nimetdi, şey diýip aýtdy. Hawa, diýişimi diýalam, şu agalamyň diýişi ýalam. Şol aýdymy ýüregimdäki şonu şu gözümden geçen dağıtlan emmesini yerine koydu da bagşyma aýtdy. Duýgular çykaryp Hawa, bilýär. duýgular çykar. Şu aýdym bar, şu 50% bolsa ýadanda haçanna hak eýesi aýdýar şol aýdymy. Şonu 100% bolýar da. Ýöne her eseriň bir özüň taryh saýasy bar da. Aýdym bolsun, spektakl bolsun, Şunu belläp geçmek isleýän, üns berýän bolyn köp miň bilýän aýdymlar, Arsanyň ýazýan aýdymlary gaýgyly näme üçindir? Aýratyn bir sebäbi barmy oň Arsan? Benim diýen şoňa, Arsan Şeylere- gynançlaýdym, kän ýazma diýen bolyn dost diýär, gynançlaýdym diýe halka diýe. Uýar ýa diýe. Dogrusu duýgulan bolýar, ýatda Ha. galjan bolýar. Ýöne diňe gaýgylaýdymlar da Arsan. Ol wara bir adam gülki gowa ýatdan çykdy ýa ol. Ha. Men teatrda da şeýle. Adamlar spektakla gelýär, gül kagşam toýýar, ay murady orýarlar, artýa gülüşýär da gidýär ýatdan çykýar. Ýöne teatra gelsin adam aýdym dinletin elmidama baş kesipde ödün görýär. Hawa. Morşan bolsun, Jelalettin bolsun, tapawdy ýok. Özi şoňa meň demesin, ýöne içki dünýäsi bilen öz Jelalettin bolup oturýar, ýa Tumorşa bolup oturýar. Hawa. Ýa ýankaýdym diýär, ejizlemi diýär. O gep sen ejizleýäningde däl. Ol umuman şu ahwally ejizleme diýip aýdylýan manydy. Şoň üçin Gaty dogry artan aýtdy. gatdydan bolmam mümkin. Her kim sunugat eser göreni özüni baş gahrman edip görýär da. Hawa. Onuň şol her kimde de bu paçgalja ýagdaý bar, söýgüsünden ýananma, ýanmadyp ba garat. Olam ýakyn ýüregiň orýa ýaşyk ýa-da düşýär, garat şeýdem hasam ýaýbaňlanıp gidberýär da. O şu aýdymda da şu goşgusyny äýli ýazlan bolsa, şonu oýnap bermeli. O şoň nastroýeniýetden boldy aýdymam. Şu ýadanda käbir ýerlerini özüňem gözüňden ýaş gaçanyny bilmeýän galýaň da, duýman galýaň da. Aýdym ýadanda. Onuň Ýürekden çykýar da. o şon özüm bilen ak ýöne şu hakykam gözüňden damýar da ýaş. Bagşym diýemän gaýgylaýdym, ýazmaý da diýe. Men gaýgylaýdym, ýazma diýä bolyn. Bolanok şol. Belli bir sebäbi ýok. Näme diýe durmuşda ýanmadyk şahyr bolmaýar diýe. Oňam sebäpler Ya bar. Gülten'in imini şol aydımlar näme özüň bilen baglanşykmy ýa bir zatdan özüň ýandyňmy şo maňda gönläp berdimler. Belki ýanansıňyz, belki Awa. bir Yok, Hudaýa şükür, söýgüden ýanyp, Hudaýa şükür, söýenmem alym, nime däl ýöne
Ay çağalyk da ol. İki tarap Haydi var. bilemem burada. O. Sözümüz guru bolmaz ýaly gelin gepleşigimiziň şu ýerine ejizleýän aýdymy dinläýliň. Eger mümkin bolsa. Gözüm açtım seni gördüm, ente çağladım seni sevdim. Uzak geceler yatman arzular, şol günüm yada seni kıydıryan. Bugün taşlap baryan meni ezidim. Ecileyen, ecileyen, hem ağlayan. Gitmeydi, deyde çöküp yalvar ya. Dinlemedi, yıkıp gitti garip gönlüm. Ben bilmedim taştan mı yüreğim. Ne ecem ne kakamma, parçaladım sen dünyada ya. Gitmey de yanımda kal, ne derim. Rehmin gelsin halıma, taşlamay. Bugün yanlıyım var ya, beni ezidim. Ecileyen, ecileyen, hem ağlayan. Gitmeydi, deyde çöküp yalvar ya. Dinlemedi, yıkıp gitti garip gönlüm. Ben bilmedim taştan mı yüreğim. Son kıydım sana yar, men gidiyen. Görmen hiç kaydıp seni sever ya. Belki bu ıkbal bizi sinaya. Gelşediydim yok hiç unutmaya. Ecileyen, ecileyen, hem ağlayan. Gitmeydi, deyde çöküp yalvar ya. Dinlemedi, yıkıp gitti garip gönlüm. Ben bilmedim taştan mı yüreğim. Ecileyen, ecileyen. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owudun we berk hallar hödürleýär. Öýlerinizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Owazyňyz bundan öňbeýlek belentlerde ýanglansyn. Hadi size şeýlerek sorak bermek isleýän, megerem siz köplenç toýlarda, ýazgylarda bolýansyňyz. Şoň bilen bir hatarda siz bir maşgalan kakasy. Eýsem çağalar näde bu taýýarýaňyz? Şol ara tapaut ýa balans saklap bilýäňizmi? Günne toyda da. Ondan bir arasında toyun bolmadyk wagty maşgalada söyleýän de oldu. Näde bu wagt geçirmek halaýaňyz?
özüňizi gowy kaka hasaplaýaňyzmy? Owa. Nähili wagt? Inni gowka hasaplayan ýöne çağalam bilen köp wagtym geçirip bilemokda. Günne toýda bolýan geçiresim gelýär, gidesim gelýär, oňa ekdesim gelýär ýöne. Günne toýda bolan soň ýadak gelýär, onu ýatmaly bolýar, bir diňe almaly bolýar. Aýdymçy tadan ne diýeňde de bara, ýatmasa bar güýjüni uykudan alýar-da. Şu ýatmasaň boldy sesiň amaçlanok, bir energiýaň moranok, şonýarla onu ýatjak bolýan, onuň çağalar bilen wagtyň geçip gidýär-de. Onu ýene turup toýup gitmeli bolýar. Şonýara köp wagtym geçirip bilemok ýene. Olara men ýagdaýyma düşünýär, sag bolsun. Elbette döredicilik adamsyna düşünmeli bolýar. Meşhurluk özü bilen bir hatarda çäklendirmelere mödüçin alýar-da. Şol nädip saklaýaňyz meşhurlugy hemde çäklendirmeleri. Meselen bir toýa baryp, aýdaly özüňizi mihman hökmüni arkaýyn duýup gördüňizmi şol duýgu nähil duýgu? Ýok, olanok. Bolanokmy? Mihman bolup barsaňam mara. Aýdym aýdasyňyz gelýärmi? Aýdysyň gelmese de aýtjeklerini bilýär. Şu jogapkärçilik dur. O, şu jogapkärçilik durdy häzir taran aýtmaly bolar diýip şonýalak bir neme duýgu bolýar-da. Onu aýdýaňam şonýalak. Gelin şu ýerde bir aýdym dinläliň, Behir şowdan daşlaşmaň. Aşk yoluna koşup sana el verdim ele. Gül cemalın milletim men açılan gülü. Ayrasan dedi yollar Leyla'yım men ulusiyle. Ayrılığa koyup gitti suyunun Leyli. Ayrasan dedi yollar Leyla'yım men ulusiyle. Ayrılığa koyup gitti suyunun Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa koyup gitti söyünüm Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa koyup gitti söyünüm Leyli. Terk edip gitmeyle ne molli sever. Yürüp bu savallara kullaya cevap. Giden yoluna karayın, seni men nereden sorayım. Yalnız koyup gittin beni suyunun Leyli. Giden yoluna karayın, seni men nereden sorayım. Yalnız koyup gittin beni suyunun Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa koydum beni söyünüm Leyli. Leyli Leyli canım Leyli, unuttun mu beni? Ayrılığa
yanarşan Hiç adımdan çıkma gülüm Meni yanarşan Ya birine allanını Şu savala yollanını Yanı koyup gittin beni Sıyırım neydi Ya birine allanını Şu muhvala bağlanını Ayrı koyup gittin beni Sıyırım neydi Leyli leyli canım leyli Unuttun mu beni Ayrılığa koyup gittin Sayınım leyli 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 canım leyli Unuttun mu beni Ayrılığa koyup gittin Sayınım leyli Sayınım leyli Sayınım Türkmen alabaylarına bolan söýgü. Çağalıktan döredim. Biz bilýärsiz içşinas gaty söýgüňiz uly. Çağlıktan o men Çağalıktan bämi? o Türkmen alawaýyny öte gowar ýani özüm ýürekden täze kiçilikden owada şu çopançylyk edip kiçiligimiz geçdi-de meýdanyna ýanky çöllü. Halyp onuň itler bilen atlar bilen bilerä ulanykdan şu söýgüň şu adam aýryp bolmak dogry İç şinası var da hakykata bir gerek aýdyp berýär maňa öz içine serediýän joglan iç şinasy aýdyp berýär. Aýdy agam diýär men günne şu ite serediýän niýe? Şu iti naharlaýan niýe serediýän niýe? Onuň diýär şu bagşym diýär käwa o bir 2 gün 3 gün şu azas başa görüp gelip bilmede itin ýanyna diýär itin nemesi 100 solýar diýär. Onuň haçanna diýär şu waratadan gir gelýär diýär. Bizden hem geçýär. Men ýolam nahar berýän. Bizden hem geçýär diýär da şu hemmelatdan geçip şeýle bir bökýär diýär da setka. Hayvan artdan duýýar da eýesini. O şol aýdyp berýär da şu. O nime gelinim diýär da şuň geljeňi diýär bir 3-4 gün öňünden bilýän diýär da. Diýär itiň diýär urny urýar diýär da üýürüp bade diýär ha gelýär diýänip diýär. Umman Bilýän diýär da. iti söýmek biziň aslymyzyň diýipdi surmaz. Şu ýa ýakynda UNESCO Türkmen alawaýyny adamlaryň maddy gymmatlaryň hasabyna alýar da. O ullukan diňe biziň ýurdumyz, biziň milletimiz söýýär, bütün dünýä söýýär Türkmen alawaýyny. O erijan iti atynaýyl söýülmejek. Gahrman, mehriban arkadamyz, arkada gahrman serdarymyz. Biziň o Türkmen alawaýymyza, o Türkmen bedewlerimize ulu sarpa goýýar. Bunu söýmezlik mümkin näle. Gahrman arkadamyzyň, arkada serdarymyzyň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmede amara wajar. Ol ýöne älen gurulşy otyrda şumolukda, ýani bir kaka bolup çağa ter bermek, ýani öýüň hojalygyň eýesi bolup it ýetişdirmek, at ýetişdirmek, öýüň hojaýyny bolmak. Bizde öňden gelýän däpde surada mysal üçin sawol maşgalan düşünýär diýär, ol bir aslynda bir terbiýany goýmakdan ibarat. Mysal üçin köprek toýda bolsa da kän wagt aýryp bilmeden hem bizde de bolýar o wagtlar. Ýöne şu eje diýen ojak saklayan ayal var. Şol gaýny wa mysal üçin öýde şu hojalygy saklayan ene ýa-da ayal maşgala gelin şol bir zat mysal üçin elinden gaçyraýanda da şun vay döwäme kakyň elde gyýgarar. Vay iti uraýma kakyň elde plan eder. Vay muny eýdäme kakyň elde plan eder dip kaka barada. Şeýle bir ýa-ni sen özüň gow kaka hasaplaýan diýen sora berýän. Şu gow hasaplamak üçin ayal maşgalan gelinin edýän hyzmat gatyly. Gaty dogry, gaty. Maşgalan agzy birligi. Maşgalan
başyny görkezmek, bir zatdan çekindirmek, çaga da ol. Hükman bir yer giyjirek galyp gelýär. Hakan erte nämedir? O nedi? Oly istam etmez, o gelip ýatýar toýdan öler ýa gelip. Ýöne şol sila, hormat, gorky şoňalyk bir ýüregine salýarlar, eneler, aýallar, gelinler. Ana şoň üçin hem aýal maşgalalarymyz, bizim türkmen gelinlerimiz şoň bilen beýik bu on bir çen şaky ýok. Sebäbi hakyky hakan nämedigini, hakyky itine ýetiniň kimdigini, hakyky hojalygyň kimdigini esasy ene gelin öýdäki zenany düşünür ýa diýjek bolýanlar. Gaty dogry aýdýan. Qahramanymyzyň belli şiýaly türkmen zenanlary geçmişden müňillikliň dowamyna özüniň gylyk häsiýetleri, watan söýji, asylly bir ojagy, ýylylygyny, agdy birligini saklamakda Tumor Şah ýaly, Zarina ýaly, Jahan Hatun ýaly, Ağa Yunus ýaly zenanlar bize göreli bolup durýar-da. Elbetde size de şular ýaly öýüňiziň maşgalaňyzyň ojagyny saklamakda geliniňiziň hem orny gaty bolup durýar. O gaty dogry. O ilk bilen käbäm ejemjan sağlamam terbiýelýär. Nom Hudaýa şükür Allah Taala gowy maşgala berdi. Ma ömürek gel şu temmadan siz aýtdyňyz da bolşýar. O Allah'dan uzak bolsun. Diňe sen marda däl türkmeni mahsus milletimize mahsus gylyk häsiýetler diýjek. Ýa-ni Tumor Şah diýen, men aslynda da şoň üçin aldym şol eserimi. Şo insan goýan eserim da ol bir hili öz dünýäsine çekip alyp gitdi. Bizim türkmen maşgalamyz aýal şu ýerde, şu toprakda ýaşan ol wagty, asyry, gaty ir. O türkmen ba ýok, spor meselelerden mysal üçin tarihiň özü var. O video ýok, muňalyk bir tehnika ýok, bize galan zatlar ýok. Şu raskoplardan, galanja kitaplaryň ýyrtygyndan, ondan jemlenen tarih. Bu bizim oň üstüne de teatrda, kinoda goýmak üçin hem hasam çeperleşdirýär. Ýöne maksatymyz ýanky diýişimiz ýaly türkmen maşgalasynyň türkmene mahsus gylyk häsiýetleri şolum gereken durup ol kir paçan kellen alır ya da gaty uly beýik neme pastup edýär gaýrat diýip şoňalyk edermen merda ýalamyz bolan ýa-ni. Ýöne bagşym sen te toýdan gaýdyp öýe barynçaň o genjemem ýatanok, çagazyklarym ýatanok sebäbi eýem toýdan çykýar sol ýolda gyzagajaň diýdi. Onuň kaka diýär sen açdyň diýdi. Näme ýejek diýär, näme etip goýan gelinçäň derew taýynlaýyn diýär. Onuň bagşyma gyzym diýär, näme ýelay diýär-de. Ile lime diýär-de bile maslahatlaşyp Şu gyzagynyň aýlýan nomyny bilen bir bilsek ýa. Şo gerek boldy. Onlar şey dip bara, men diýjek bolýanym bagşym mana toýdy da urken za dip bara nokta. O za dip bara onuň ajygyp özüme ajykdymay gyýdym zat diýär bolny. Kakky planda dedäm derew gelinçäň bişirýän dip. O men diýjek bolýanym tä bagşym öýe barynçan şu çağırdıklarım yatanok. Şoňa men şaýat da tä öýe barynça çörüp o ala dedýärler, za dedýärler, kakka gelýärmi, sowduň taman nirde şey dip bara nime dip. Hem jaňatdyrýandylar ýa. Şu aslynda aňyrda aýarlygy nurja. Eje surda. Ay onam diýme, öldürem jaňatdyrýandyr. Ya o diýene nime de sunuw diýişkär bolsaňlar görýärmi? Ýylyň gelýän wagtyna ýatýan wagtyna gelip bolan onuň ala dedýär o ejemem çağlamam. Tuguleme çağazyklarym dogrymy diýip başym mara şu ödüp menden başym sen ken eliňem degýän näler diýänler çağazıklaryny ýöne tuguleme şeýle akylly o uly bilen uly ýaly, kiçi bilen kiçi ýaly. Onuň bilýär şoňa aňyrsyna şu aýarlygymyz dur, ýanky genejemiz dur aňyrsyna. O tuguleme. Sağ ol. Gepleşigimiz biraz uzagaraga da gitdi. Gelin şu ýerde bir aýdym dinläliň, Behir Şowdan daşlaşmaň.
reyhan bowun her tayran şeyda bildim dövüşün atarı aşık kolhım niyat mağşuqdan ya kurban bowun aynen havaday tanar vurdum ta tukufdan rawan bowun doğa matri ilmerdine awun dermelo şikudun sana aşığına yol derdine karardan derman bowun ya derman bowun ay sana aşığına Karagdan derman bowun karagdan derman bowun Çok sağ olun. Şu yerde Halipa yüzene Sümeyliya Sadana yigitlerimiz var. Biz bilýär siz 10 ýyldan köp wagt bäri hacı bilen bile toýlarda, çärelerде çykyş edýäňiz. Hacıň ýa-dowlugy ýa bolmasa begençli duýguly ýagdaýynda toý nähili bolup geçýär. Meselem nähili galyp barýar toý. Täsir edýärmi? Täsir edýär elbetde. Men Hazan bilen Agniýalap bolup 20 ýyl bäri ýanyna da. Şol. Onuň ömrüne duşupdyk 2002-2003 ýylda. Sana aýdym ýazdy, täze aýdym ýazdy bolýan. Men özüm şoňa bir hilep. Bularyn aýdaşyny aýdyp o wagt bilen. Şolun ýa, ondan 17 ýaşlamada. Şonça ýyl bile. Ha, onuň konserdi bolýar diýip şu ýanymyzda Ahal vilayetde bir studiýa bardy. Konsert goýnaýjy bar. Da onuň şoň öwez gurdup diýip konsert goýnaýatda. Menem agam diýdim şu konserde diýdi. Benim şu dilimde de elimden şu aydınlarım dinlep şonu sen şu hacı diýdi konserde gelýär diýdi sen gitsen men bilen tanıştyraýyn sen benim agam äkiläýdi diýip onuň şonu ýaly meni alyp gitdi. Ýörüp şu 2 sany aýdymy dinlep onuň gaýtdym da. Onuň sonuna salamlaşdym. Hazan şol ýaly sen tuğulunu usada olan diýip orada menen o wagt bir aram 2 ýaşda. 2 ýaş ulan men. O şeýdi Maňa Süleyman Halipa diýetde ho şu oglanjyk ardy diýilen gaty gowur ýany şoň barma şonu alallo diýetde. O Halipa diýetde o. Sonra bir mail boldum da sonra tanıştım, tanışmadım bir beğenip ne şu wagtlar
Soň o wagt näme mobil telefon zat ýok da. Ýa. Jaňat çykyrdyň öýüňe jaňat del öý telefonum her kimde ýokdy da. Onu bir toyda duşduk, bolýan näçe wagt geçdi onun näden bir ýyllar. Onu hasan bir görüşip ondan soň onuň bile ertesi dawaý şular görüşelik. Toya gidip şonun näden şeydi. Ýigrim ýellime gatkan datda. 20 Indi wara ikimiz gowy ýurlukda o sebäbi. Gowy sadanlaram çalýa, söz ýok. Gowy sadanlar ýöne ardy bolmasa, bir zadyň kim ýalap goýup durda dogry maýtamdan. Ardy o da şonja bolýandyr diýip pikir edýän. Yo men ne var menne dogry maýdan 20 ýyl bäri başga aýdymçylygyň toya gidip ömürüm o. Sebäbi Diňe hajy. hawa. Sebäbi ol bir nime däl, ýylyky aýdymçylar bir hemnesem usat, hemnesem öz süýjüligi bar, hemnesem gerek. Ýöne men öwrenşipdir. Şu sesi bolmasa bir hile sarasım gelen hok dogry maýdan. Olur. Sebäbi arada ýylamken şu bir-birliňe ýurluk gidýän ekeninde. Näçe daşary urtlara gitdik ardyňdan. Konsertlerde bir de şedip canın sağ olsun başım hormatly ýaňsyly ýaň ömrüň uzak bolsun. Soraga jogap bermediňiz ýöne. Ýa-dowlugy ýa-da begençli gelen wagty nähile täsir edýär hajaň aýdymlaryna. Ýeşeýle bir ýagdaý bolýar-da, indi toýa gidemizde. Indi bu ada her kim öýdi. Plan ýerde diýse barlaýa da, o da ýöne hemmemiz bile gidýärdik de bir maşyna. Ýa. Onun maşyna ýygynan şäçse, hajaň ýedinden malýasa, bagşyman onun gidýärse toýa. Onu bir ýado. O adam günlügüni aşy da toýlar ilmida, ama şu günlügüni aşy ýokman. Bir ýado bolýan. Hajaň men ýa maşyna bolan gaýtan be, ýa-da aýrylýar bir hile Hudaý taraplaýyn, bir näme diýin. Energiýa gelýär bir hile, hyzyw gelýär. Onun bar bir kısa aýdym hazım o ýa-da bolan çykýar, aýrylýar şolar ýa. Men özümden şeýle bol. Benim şon ýaly oglanyň ýanyna gelýär. Ýa-da bolmasaň bular bir hyzyw onuň senem şular görýäňde, senem täsirlenýär da. Sağ ol Arusam. Sağ ol canım, sağ olsun. Gelin onno gepleşimiziň şu ýerine bir owadan aýdymlaryňyň birini dinläýliň. Çağalıkta sen adağlıyım sen meni ne oydun. Çağalıkta sen adağlıyım sen meni ne oydun. Ödüveni söydüm, bağrımlanıydın, namusla koydum, adağlıydın. Ödüveni söydüm, bağrımlanıydın, namusla koydum, adağlıydın. Senin baş koştun, baykıyız bu işe, yayranır, kurrunlar 7'den 70'e. Yalvar yana dağlayıp kalma sen gece, neredir farkı yok, gittin öldürdün. Yalvar yana dağlayıp kalma sen gece, neredir farkı yok, gittin öldürdün. Hasretimin benim çekerken, ben dostlarımın yüzüne ne edip bakarken. Hasretimin benim çekerken, ben dostlarımın yüzüne ne edip bakarken. Indi yıkınken benim ölürtem, Allah can durmuşum güzelemken. Can durmuşum denemken. Senin baş koştun aykıyız bu işe, yayranırım neden 70'e. Yalvar yana dağlayım var mı dinleyecek, neredir farkı yok, gittin öldürdün. Yalvar yana dağlayım var mı dinleyecek, neredir farkı yok, gittin öldürdün.
Vakayel işte bolar mukaya Ömrümle milimden kıymet Vakayel işte bolar mukaya Çıktın de bir yar Vaka olmur ya Sen bu işinden kel oluşaya Çıktın de bir yar Vaka olmur ya Sen bu işinden kel oluşaya Senin baş koştun vay kıymışa Gayranın öydeden yetmişe Yalvar yanadım varmadın iyice İrade farkı yok gittin öldürdün Yalvar yanadım kalmadın iyice İrade farkı yok gittin öldürdün İrade farkı yok gittin öldürdün İrade farkı yok Halipa, hacıň aýdymlarynyň arasynda siziň iň halaýan aýdymyňyz haýsy? Ay mene wara em aydımlarynam haliyan. Onda da has ýüregiňizde ýakyny bardyr. Al kaydımlarını. Ýöne hacı taňa halk kaydymym gatmeş bolup getirdim kadýanlara. Yani kaydymlaryny belleýän onu ýöne sen halk kaydymyň mustawam gatken. Estradadan emmeter. 2002-nji ýyl Halipa şo. O barda başladyk. Onu Ýuwaşadan Halipaňa elim. Halipa men oňarmaýan ýanna. Halk kaydym. Aýt diýdi o. Ona başga bir dost oglanlar bardy. Tejenne bularam. Sen halk aýdym aýtsana diýip. Onu men oňarmaýan aýdyp. Ay şey bak. Ümmetler de Halipa. Keçikliğinden, yaşlarından olan bizim yanımızda olandı. Ahmet Buldok'ta ulan tekak. Kurban aracı. Ama bir keçikliğinden yanımızda olandı. Ondan sonra 2001'de şimdi alak mevat Ağlarlar yazık mı Halipa? Kerim'le gittim de ondan sonra vardım. Olin oğlanlar deyip şimdi alak bir yaş oğlan var bir kovzak yani. Olin görsem de yaşadı da on yala gaytyanram edem oktum yon var. Ondan şeydi onun yanıma geldi. Halkaydym aýdylarmaydy. Şeydi. Haýsy aýdymagyňlarynız ýadyňyza düşämi? Arayımdan başladık. Onu ara bir nämeden başlaly. Näme aýtýadyň toýda diýe jaňla bilen aýtýadyňyz şu wagtlar. Diňe şo ne peýda aýtýany keniňizde halkaydym onun. Bolýa onun şu garýymdan başlaýarlyk da esasy şu toýda da başlanýan şu halkaydym diýilýän şu ýeňiljek garýymdan şu dilberdi ýene diýär şolardan başlanýar. Şondan başlaýar. Onun şeydip aýtdy bolen bir ýetgeşikligini billerdi. Ýetgeşiklik onun aýşyp açylyp berdi, açylyp şoňa halkaydymy ýoly. Tefi gaýnagy hemme da diýär, nime görkezdiň tuweleme, dekinem tuweleme gowy pande hemme da adam gowda bir zat gördügi. Hemen seseme odan onun şo daýy ilki şo daýyň ýanyna diýen ýanky mama malum diýär. Bu daýlara men dostlarym şo bileti. Onun şeydip bir kan aýdymdagy ýazdyk şeydip Yazık. ağlarlar var şo garýymdan başladyk garýymy onun şuňalak olan bir hili gowy şoguny çykyp dur gowy onun daýysyna dinledipdir da beni. Onun ol anan manlar daýy. Öň beýle haýdymlar aýtýadyň da. Sen näle ýegen sen näle şu diýe.
Estrada O, aydymlaryndan menem- soň. Daýsa ynananok. Onun ýüri sonun daýsyny getirip Alqaytdım Hakikaten yor giderliydim. gelgin Tez hadi. koyuşum gördüydüm de yanımda. Onu halifalere getirdim de. ilk ananmadı. Yani tuveleme katı hakiki yani doğru ayttın. Umuman halk aydım Halk aydım değil yani Açık onun olur. Türkmen halk aydım da Türkmenin öz aydım da ol halk aydım değil yani hukman gerek de emmeden. Onun ilim gerek saz çalmalı adam çalmalı hukman sazını biliyor mu hadi? o çalıyor. Parça bilýärmi? Ova. Onun dutarım allık ama blogum dutarım çalya onun tadı hukman çalmalılar deyip. Gepleşigimiziň şu ýerine sözümüz gurup bolmaz ýaly haç mümkin bolsa jany sesse garybym aýdymdan çala hinlenip beräýin bir bendine. Hoş gelen garibim tapa gelirsen Kutlu olsun mendil mekan garibim Şad olup bırakıplar duymasın burun O zamanlar nenen aman garibim Sen bolmasan bu dünyanın eylerin Hicran tüyü bilen yürük dağların Men özümü içiriyor da bağların Sinam sana takdir vanırım Ay Köp sağ olun hadi. Gaty şirinaýdym, gaty duýgulanýarýanaýdym. Köp sağ olun. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýleriňizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bezen. Artan size şeýlerak sorak. Bir goşgyny ölmez gitmez edýän sir nämedi? Şol zat hakykatdanam durmuşda bolan bolsa, onun öz ýüregiň şol zady öz başyňda bolup geçen zat bolýar, mysal üçin şahyram bolsa, öz başyňda bolup geçen zatlar kenne. O ýankyny ajranam bellek geçdi, ýanmadyk şahyr bolmaýan diýip. Şo haçanna şol zat öz durmuşyňa bagly bolsa, şol ölmez gitmez bolýar. Bir de aytjak bolýar da aýdy bilen o. öýede barmalar o. Öýde barmy? Bir aýdyma goşgy düzeňiz we ilki goşgyny düzüp soň sadyny sadlaýaňyzmy ýa bolmasa sada görä goşgy düzýäňizmi? Birinji sadyny ýazýar, heňini. Hengini. Hawa, heňini ýazýar, onuň şo heňe görä-de söz ýazýar. Haçanny aýdym şeýle owadan bolmagy üçin, aýdymy hassa bezeme üçin birinji heň ýazmaly bolýar. Ýöne men arsan ýene bir pikirden men restoran aýdýanlar, şunu ilmedamada bagşlary da aýdýan konsert goýamda ýa-da postanovka edýär, aýdym döredýär mysal üçin. İlki goşgy ýazylsa dogry diýip hata edýärmi? Dogry. Sebebi goşgyň wakasyna görä, şoň ähengine görä, şoň nastroýeniýasyna görä heň tapylmaly. Aslında ilk goşgyň many maňzy ýazylmaly. O diýanim dogry edilýän ýöne men durmuşymda şolar etip görmedim. Sebebi näme üçin? Sebebi egerde ilki goşgy ýazsaň, aýdymy isleýişiň ýaly ol melodiýany alyp bolano halypy. Şo sadyny alyp bolano. Birinji kuplet gelýär, soň zapep gelýär, ondan pripев gelýär. Ol dogry da. Ýöne Sebebi kuplet bilen zapewiň bogunlardan gelenok. O islen sadyny. Yo, onuň dogry arsan ýöne. heň ora ýazýan. Arsan näilek bagşylara söz ýazyp berenne
Ular sağlarını attan yazýarlardy. Ondan artdan Getirýärler. çağırýarlarda. O düşündüm. Ýöne aslında teň diýäniň dogry. O. Ilki goşgu bolmaly. Şo Şoň goşgy kompozitora berip muňa Şoň- bir heň ýasamaly. O, şoňa görä, şoň O. mysal üçin gynançlymy, gülkünçli O. şoň. Edis şu ýerde sizden soramak isleýän bir rejissor hökmüne siziň üçin haýsy has wajyp? Tekstmi, artistlermi ýa bolmasa ideýami? Bütün dünýäde aslında ideýa sözi has gymmatly hasaplanýar. Ýöne bu sungat işini hemme adam bir ünsün düşürilmeli dälim kadýana. Sebäbi biziň edýän işimiz ine bagşçylyk iş, mysal üçin bilen bir iş. Aýdym, saz, akardiyonistin bolmasa, depçiň bolmasa, bulan her bir haýsy wajyp diýip goýup bolanok. Şularyň hersiniň öz ullakan ýeri bar. Umuman ýöne ideýa näme? Ideýa aýdym aýtmak. Has ullakan maksady bar adam. Bir zat oýlap tapmak, ony öňün bir aýdym oýlap tapdyr ideýa şol biriniň. Aýdym aýtmagyň özü ideýa, öň. Şoň üçin has gymmatly zat dünýäde ideýa diýesim gelýär. Şoň üçin umuman şu taýda belläp geçedim şu Behiş Production'yň şu ideýasy at ulu zat ne şu mihman çağırıp häli Serdarjan men söhbetdeş jaňa diýär meňem çärede azyk işim köp dönüp plan artist ama şu mihman çağırar ay ol o çärede planam ol o toýda on kim bagşy bar ýa-da onu hacı gelýär diýdi. Her kimin bir gowy söýen bagşy bar. Mysal üçin biz sungatda bolamyz bilen hemmeler bilen tirkeşlemek da men dost bolmak, hacam men dostum bir daşyryklary bile bolduk, ýoldaş bolduk, garad bir aýdymlarym gowurýan has. Onuň hacyň özü gelýär, özüm barýan hidimde. Uman gelişmem şu ideýany tapan Behiş Production'da tawolsyn aýdasym gelýär sebäbi bir hergede sunalyk öňüm talant ýok. Talantly däl adamlar bolsun, tapawd ýok. Umuman köp başlar ustada taplanyp gitmek mümkin, tanalyp gitmek mümkin, ýyllar bolup gitmek mümkin. Şu şeylerden aňyrsa kän zähmet ýatyrda, görünmeýän zähmet kän, näme zakulis diýär. Şol adamlar jemlemek, getirmek, bir ışıkçı diýermiň, kameraçy diýermiň, muň ýygyny görkezmek en walla. Şoň üçin şu agyr zähmetlerini şulara sag bolsun aýdasym gelýär, ýaňy bir ýörjen eýem uje halkyň bir söýgüsini gazanyny diýenler Behiş Production. Ýöne tuweleme bar Edijan şu Behiş studio uje näçe ýyllar boýunça näçe bagşlaňam o tanylmagyna sebäp bolan şular. Sebäbi owadan şekilli klipler edýärler, zat edýärler. O şeýle bilem men kän bir studiolar bilen gatnaşym bolman soň o da demokmy ýöne täzen jan berdim kadýana Behişde. Bir hasam inniki ädemi ulugolly öň edýändir iş edenok diýemok. Ýöne inniki ädemi dogry ädim bolup dogry ýerde ädimli. Gaty dogry. Hemem halkyň söýüsüň adany da. O şu Behiş studiýa ondanam ene şu ädimine ululysynlyklar arzu edýän o şunýalyk bir bagşlalarlar üýşürip o ýazgy bu ýazgy näçe ýyllykda O bir ýadygarly. Gaty dogry. Şunýalaklar edýärler. O Allahjan. Sen mene kändat garaşýan şulardan munun ululysynlyklar o. arzu edýän işiňizde janyňyz sag bolsun diýipler. Ýadamaň, harman işleň. O işiniňizde üstünlük arzu edýär. O üstünlük arzu edýär. O işiňizde üstünlük arzu edýär. Tuweleme toýlanmadan şekile geçirýärler, toýlarmyda malýalar, kliwe malýa bular. Malades tuweleme. Janlar sag bolsun. Ene Serdar dostumuz esas maksat tuweleme malades. Janlar sag bolsun şey syýlap onu Halipa başymyz Azjan wany, o Süleyman Halipa, Arzujan mı, Edijan wany, ýa-da logonmyz bar. Şeýle pemmämdi şu bir ýere jemläp şeýle üýşürip, oşular ýaly öz ara gurrundeş bolup hacı başymy dinläp oturmaň özü bir lezzet. Janyňyz sag bolsun. Hacı mümkin bolsa gepleşimiziň şu ýerine halk aýdymlaryň birini ýerine ýetip beräň.
dönni. Ay aşık zallim onu koydun gittin uyudun. Gülür tabedin vadey vakit geçti fayya gönni. Ay ağlamaktan göz yaşım coşkunluk şaya dönni. Amaktım ulu gidene rumu kaydar düdünne. Ömrümüz ay dönne, ömrümüz ay dönne. Başım kurban teyde gelin novle. Bilmeniz hudağı sallan başımni. Yarımdan dilermen kımıl vaşımni, vaşımni. Kusurdum kolumdan şumhar kuşumnu ay kuşumnu. Canım kurban teyde gelin novle geldiler. Bana bir daha varken bu cirin canım. Ay yoruna sarpeyla bu halim halimi.
Ayterim kurban täze gelen nowla Aşkımdan amşe kızlar garip Fatayım gel durma Sergel anım olup gel murup Vardım mahkel alım Canım kurban tadı gelen nuhle geldiler Anım olup gel murup Vardım mahkel alım Canım kurban tadı gelen nuhle geldiler Çok sağ olun hacı. Tamam. Hemmemiz bilýär tanqytda ötüş ýok. Kritika nähil garaýaňyz. Üns bermän geçkirip bilýäňizmi ýa täsirlenýäňizmi az ekenni? Yok. Tanqysyz bolmaýar. Yani tanqyda üns vermeden bolmaýar, ösüş bolmaýar diýär. Hemme da gowdurýdyp adam tapdan çykýar-da diýjem bilýärmi? Bir yani qabatlaşýatsyna şu kritika meselesine, tanqid meselesine. Umuman teatr dünýäsinde ulluqan bir yer tutýar-da. Hökman spektakl görkezilýär. Bir bilermenler topalna. Şondan soň hökman absüzden edip batpada galyp şol tanqid edilýär. Gara minusy plusy hem de aýdylýar. O teatr sunugotunda däp diýenýärler. Hökman bolmaly zat. Ýöne şoňa garaýşyň esasan. Käbir adam bolýar tanqid edýän, bir zat aýdýan şoňa ýok, eýle beýle dip jogap berjek bolýan adamma. Ya şonu dinläp bolýar aýdar itirer kerwen geçer diýen adamlar bar. Men pikirimçe sunugotda ol mysal üçin bir aýdym aýdýan aýdalyk hacı. Sen ödüňe ýaram, senli bir derejä ýetin bagşa şeýlemi? Ýani öwrenji däl-de Türkmenistan halk artisti. Nirde ýalňyşrak etdiň, nirde dogry şulaýdym has gowy ýarar köpçüligi diýen eýem özüňde bir ul mektep bar sen. Bilýän şolaýdym düşür, düşmez. Ýaňja da şoň üstünde durduk. Ejizleme men diýsem näýli bol? Manida uje tanqid edýän özüňi. Sen eýem uje baý içinde sen. Şoň alyk diýjek bolýandadım şu uje sunugotda bir derejä ýeten adamlar tanqidi dogry we dürüst hasaplap kabul edýär. Elmide ama dogry zat etmek mümkinler. Halk şu edýän işimde şeýle bir gowa berýär-de. Ol alyp götürýär halk dogry zat bolsa. Dogry däl bolsa da şol galyp gidýär. Ýöne her bir ýerde bolýar-da spektakl goýuňda bir konsert işlerinde de gapdalla duran 3-4 sana halk bir ene tadynyň ýerinden gelen, çağatynyň ýerinden gelen halk umuman. Şo burada edip oturuň, şunu şeýler ägitsen gow däm diýen käwat alyk galýan-da. Şonu edýän on dogrudan hem gow düşýär. Diýjek bolýanlarym halk biziň işimizde baha berýän iň dogry bir sözgüt. Ata dogry. Halkyň söýgüsini gazanmak aňsa adam däl. Şoň üçin Men gowy ýan aýtdym şu tanqid. Bir ýalaňşyň aýtsa düzeltmän. O da uly bolsun, kiçi bolsun ýa bir sunutda da halipalar o ýa-ni şägirtler bolsun. Ýalaňşyň aýtsa düzeltmäni gowda. Soň hakykatdan hem seredýän bolan
Ha, ýalňyş eken o. Hakykam dogry eken o. internetde birinji okyanlaryna kommentariýa. Şu taýda dogry çykýa. Aýdýalar onu dogry. Gowdat goýan hiç bilmedi. Her kim bolma sag bol, Taňry ýartdy. Adamlar bilýär o. Ýene de gadamyň bat bolsun ýa-da. Şarada eýle gidýär, gidýärler paýra. Tanqid gowdat. Ol diňe ösüş üçin gerek. Ol hasam taplanmak üçin gerek. Etmenlik döredijilik adamna mahsus häsiýetleň birem döredijilik krizisi. Şonýal ýagdaýlar sizde bolýandyra. Näler çykýan öýdüňizde? Hiç saat edesiniz gelmeýän wagty bolýandyr. Depressiýaga girýän wagtlaryňdan bolýandyr. Öýdüňiz näde bolup çykýanyňyz şonýal ýagdaýda? Bu fiziki işlerle, fiziki işler adamın duygusu bilen yankı diyana, yine tiyatrda bir zat bada, misal üçün ozdece bralada bilen geliyor. Onun Aydıl Murat Bappi yeni bir nastaýany bilen geliyor. Azat yeni bir waka bilen geliyor. Biri gaýy saklaýan misal üçün şu taýda prawajyny ýazdyryp ulun aladasy bilen geliyor. Bir öýüne bir zat almaly, o hersiniň bir dünýä ulu aladasy var. Gözüňe tirişdirim oturýan sahna hemmeden ädmäde hemmesiniň aladasyny aýryp şu taýda men başgalada döretmeli. Ýa-wa. Soň üçin ol adamyň men diýjek bolýan adam günnölük sen iýmitiňden başlap oturan diwanyň, oturan ýeriň baran alýan iýsin howaň, şu günüň çykmasy, aýdaly salamlaşýan adamlaryň ýolda geçip barýakan, maşyn sürüp barýakan bir gysýa bol şoň bir zat diýip sen kelle o hemme da bagly. Haçanna hemme zat gowulunny bir gowy bir arasy tämit eser dörü mümkin. Ýa-ki arsanýalyk durmuşda bir janygan ýeriň ýadyna çönni gynanç zat dörü mümkin. Ya çağadyklaryň görüp enen käbäň öňden çykyp radyny eje barada aýdym aýtmak mümkin. Or nemede gaty bir depressiýa şönni belki de misal üçin hajyny halat edýän şu zatdyr. Soňarak ýagdaýda studiýa girip arzu gel bir zat açylar mundan dip şu halat edýän bizi sunup halat edýän. Nasandyr biziň ýaly adamlaryň odadynda. Aslında siz hem şeylemi? Siz nämeden ilhamalýaňyz? Men şu edýän işimden şu bir zat o ýanky kellemde aýlanyp durýar, bir ogudan keň bolsun söz ýa bir şol bir gowaýdym ýazsam şoň begenýän nänim birinji bilen Başyma diýän, başym şuňal aýdym ýazdym diýän bolyn. Ýene şol ay bir şatlykly ýaday diýär-de. Menim bilemem Hudaý tarapyn gaýgylaýdym ýazman, gowurýan bir hilik bilemem. Men näme diýän? Siz itleňizi görseňiz, gona çyrýansyňyz. Şonu aýtjak bolýan. Meýdana gidýän şu itlem görýän şolardan lezzet bar ýadolygymy diýär-de. Şonu lezzet alýan. Her kimiň bir ilham çeşmesi wada. Käbir adam hiç kim göresi gelmeýär. Garaňky. Ýene bir zat bar. Agtajaklam gelýär öýe tuğulyn tuğulamy. Ya da o bolsam. Aklyklaňyz emmi. Ya da o bolsam şu bar ýa dolugym aýrlýar-da. Agtykly adam. Ne halipa? O aýtmaly lazım. Ha? Ýaş görünýär ýa aýtmaram. Tuğulamy haja aklyklaňyzyň arasynda siziň işiňiz dowam etjek ýokmuka? Begenji maýdýanly. Ne halipa da agtyjak gördi Allahjan ömürleri uzak bolsun. Hemme Hudaý etdirdi. Agtyklyňda gaty gowlady eken edijan. Balsyjy ballanam bala syj diýär. Allahjan hemme Hudaý etdirdi. O sede. Gaty bir üýt goşup duýgu eken. Şonu aýtjak boldum men. Şonu men lezzet alýan. Gelin onno gepleşigimiziň şu ýerine bir owadan aýdymlaňyzyň birini dinläýin. Yılların dowamında anam gazanan Arsgal Hali size iň owadan we berk hallar hödürleýär. Öýleriňizi we ofislaryňyzy Arsgal Hali bilen bedan. Tosar mening takşaýwymyň aşalyp darazy. Indi mening bu seýwymyň taparman çarezy. Tosar mening takşaýwymyň aşalyp darazy. Indi mening bu seýwymyň taparman çarezy. Sana bolan
tüyümü baylığa çalıştım. Beni taşlap ikarada özge bilen seviştim. Ey benim gülüm tüyümü baylığa çalıştım. Beni taşlap ikarada özge bilen seviştim. Doğru yolun bar yadı, soğurlu da alıştı. Nirede veren vadalar, unuttum mu şemşadı. Doğru yolun bar yadı, soğurlu da alıştı. Nirede veren vadalar, unuttum mu şemşadı. Çekme, kormayarım ayrılım. Bana dostan, bana dostan, durmuşumda tüyülüm. İnni yarım armağan çekme, kormayarım ayrılım. Sana dostan, bana dostan, durmuşumda tüyülüm. Yana yarım soradın, atıverme seninle. Nerede gelin vazan, unuttum mu şemşadan. Yana bulayım sorarım, atıvermedin. Nerede gelin vazan, unuttum mu şemşadan. Nerede gelin vazan, unuttum mu şemşadan. Belki yakmak istemsin, sen tededin beni. Çekmedin cephani, ben sevmem seni. Çekmedin cephani, ben sevmem seni. Yadı kaldın mı bugün vadan şertini. Kodgama derdini, ben sevmem seni. Kodgama derdini, ben sevmem seni. Dolun gözüm aklına, gillalem tova. Sen bana denrekmeyle, şol günahı şaha. Sen bana denrekmeyle, şol günahı şaha. Şol yakşıdan yanın bey, derdin ait atana. Atan şıdır balın, koy gülme beni. Atan şıdır balın, koy gülme beni. Beni taşla senin yağışını taptın. Onun bolun oğluna ben adım baktım. Onun bolun oğluna ben adım baktım. Sana bildirmen yarım, ben hatret çektim. Koduma derdiniyle ben yaş koydum. Çeklerin cephani, ben sevmem seni. Koduma
dünyada yanıdır. 5 gün tadı yalançıdır, barışmaz neşedir. Bağışıtan anamı yadır, o bağıydım ayarım. 5 gün tadı yalançıdır, barışmaz neşedir. Bağışıtan anamı yadır, o bağıydım ayarım. Mayam, mayam, o bağıydım ayarım. Mayam, mayam, gözüm nurim ayarım. Mayam, mayam, tecemmilim ayarım. Mayam, mayam, gözüm nurim ayarım. Sağ olun hormatly mehmanlar, ähliňize minnetdarlygymyzy bildirýäs. Gepleşigimiziň ahyryna size şeýlerak sorak bermek isleýän, meniň sizden soramadyk ýöne aýtmak isleýän zadyňyz barmy? Başysyny. Ine men şu taýda bir zat aýdasym gelýär, tüwelime bagşym sunuty özüni ýetip tüwelime bolýan ýöne kä wagt şeýle bir pes gowunluligi bar da, şonu aýdasym gelýär-de. Şeýle gowuny pes gowunly kän bir bir adama bir gowaýdym, şulaýdym, gowaýdyp saňa bagşym zat diýen bolýan şonu howa gowaýdypdyryn diýip şu gowaýdan zatynam gowaýdypdyryn diýen ak şonu öýdi. Bir hil o Allah jan edýärdi, Allah edýär şeý diýip jogap berýärdi. Tüwelime janyň sag bolsun bagşym. Şu pes gowunlylygyň ýalym Allah jan o ýoluň açyk bolsun, çagajyklaryň arasynda, o maşgalaryň arasynda janyň sag bolsun. Tamam, hemme. Tamam. Deme, köp ýan herden mer gurlaş otyr solin hönäni ýatladyk. Elimde ama bir gepleşik bolany bir hili däp ýalyk ýatlamak enlikde. Misal üçin arzuwjanyň plança toýup etdik, näme etdik, ay olaýdym döretdik. Diňe köni zaman işligi de sorulmadyk zat diýeniň üçin ýa-ni ýaly. Haz näme täzelik garaşýar misal üçin. Bir ýylyň başy netip bolsa belki bir Entek hiç kimin o, eşitmedik eşitmedik gady. Entek misal üçin aýdymyň bir başgarak görnüşimi, aýdal näme üstünde hasam bir ýanky bir täzelikler diýişýärler misal üçin. Eýjan, ine Halipamy Süleyman Garabaýew bilen Ardujan ikisi gow Türkmen halk aýdymlar ýazdylar, nesip bolsa, uni şora ses goýmaly. On Türkmen halk aýdymam gön bar aýdaýar ýaly, eýjan wagt gerek, dinlemeli, öwrenmeli. Nesip bolsa, şoňa ses goýma maksadymyz Haliplar bilen. Ine şu günem gepleşigimizde bir täze aýdym getirdim. Mümkin bolsa. Mümkin bolsa häzir şonam ýerine ýetirip berjek. Bul aýdym döreýçi barada Han gel toýlyf diýip bir täze çykan aýdym çyýmyz bar, gitarada aýdýar tuweleme. Owadan sesi bar, özüm owadan aýdymlar aýdýar. Şol oglanyň aýdymlaryny gowwerdimde Arslan ýanyna diýdim, Arslan şu oglan gowja aýdymlar tapýar diýdim. Men oglumyň gullukdaşy diýdi. Oho, onda diýdim. Şol oglandan bir aýdym alyp bersene diýdim maňa, aýdaýyn diýdim. Ondan şu Arslan tawurdy gurleşip berip, şol oglanjykdan aýdym alyp berdi. Onam ýanky Begenç Hojaýew bilen bilelikde işledik. Şol aýdym getirdim, häzir nesip bolsa bu ýerine ýetirip bereýin. Sağ ol. Gidenin demir Kaderimi bilmedin, kaderimi bilmedin.
Gepleşigimiziň ahyryna ähliňize tüýsürekden minnetdarlygymy bildirmek isleýän Behiş Production'yň hödürleýän Behiş Show gepleşigine haçy size ilkinji gedek aslında da show programmada ilkinji gedek görýäs. Bu bize aýratyn begenlerýä. Size de döredijlikde sungat älemine uly üstünlikler arzu edýän işleňize üstünlük köp sag bolun. Sazanna ýigitlerimize Halipa size aýratyn minnetdarlyk bildirmek isleýän. Mehribanyleşler gepleşigimiziň ahyryna ähliňize jan saglyk, agzy birlik, awadançylyk arzu edýäs. Köp sag bolun. Sağ ol Ýazgul. Behiş Production'a öňüren ýene bir ýola sağ bolsun aýdýan gepleşigimiziň ahyryna biri şu mümkinçiliklere, şu eşetli zamany etiren gahrman arkadamyzyň, arkada gahrman serdarymyzyň başlar dik bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedäme rowaj alsyn. Sağ olun. Awalın bizim baş halipamız, gahrman arkadağımız, arkadağı gahrman serdarımız, bize şunyalık halipalar bilen şunyalık bir owadan yerlerde öz sunwadymyzy görkezmäne döredip beren uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsunlar aýdýan. Olaň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedäme rowaj alsyn. Yurdumuzda da toylaşyp dursun. Gahrman arkadağımıza, arkadağı gahrman serdarımıza hormatlap bir aýdym aýda eýlen. Sağ ol hacı. Sağ olun. Menem şu taýda şu hemmemizi jemlen, boştak üýşmegimizi şeydi, şular ýaly gepleşige gurnaýan Behiş Show programmasyna köp oglanlara jan sag bolsun. O asuda paragat watanymyzda şu Allahjan mudama şular ýaly duşuşyp şular ýaly özara gurrundaş bolmak gowy janlar sag bolsun şeýle gowy sebäp bolurlar. O şu prosatdan peýdalanıp menem gahrman arkadağymyza, gahrman arkadağı serdarymyza ömür ularynyň uzak bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Oğulhandan gelyen yollar dovamı Ata babalarımız merdana Beş doğun beş vilayetim Alkış aydya baktlı ilim Arkadağı serdara Millilidir arkadağım Belent bulsun deyip başım Arkadan serdarımız uzak bulsun yaşımız Millilidir arkadağım Belent bulsun deyip başım Arkadan serdarımız uzak bulsun yaşımız Çıksın seyle seyrana Yaşıl tuğum arş denine parlayan Beyik dövrün yalkımı var Şöhratlı tarihimiz var Arkadağım serdarım Millilidir arkadağım Belent bulsun deyip başım Arkadan serdarımız uzak bulsun yaşımız Millilidir arkadağım Belent bulsun deyip başım Arkadan serdarımız uzak bulsun yaşımız
bilen Behir Show gepleşigimizin 7-nji sanyny geçirip oturýas. Pursatdan peýdalanyp şu gepleşigiň hemaýetkäri owadan ülke hojalyk jemgyýetine de tüý sürekden minnetdarlygymyzy bildirýäs we ugradan sowgatlaryny mihmanlarymyza gowşurmaklaryny haýyş edýäs. Pursatdan peýdalanyp bize şolary ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza, gahrman arkadagly serdarymyza tüý sürekden minnetdarlygymyzy bildirýäs. Goýalaryň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydam rowaşlyklara beklensin. Sag bolun.